Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Düýn men bir goşgy ýazypdym, Halmyrat agaň kanalynda goýduk. Şonuň aşagynda biri hapa kommentariýa goýupdyr. Men ony aýyrtdyrmadym, çünki halk görmeli kimiň kimdigini, halk görmeli watan dönüklerini tanamaly. Men bu goşgynyň Dowamyny ýazmakçy däldim, ýöne şol kommentariýa meňa maňa ýene itergi berdi dowamyny ýazmaga. Olar şeýle kommentariýa ýazsalar, menem goşgyny dowam ederin. Agyrsyna çydasalar müň ýaşasynlar. Onda näme rugsat bolsa dowam edeýin. Okap bereýin. Eý Allam bu ne beýle başa gelen bela sen Äjüt mäjüt deýin harp urup garbap Garnyň doýsada gözüň doýmady Gurbanyň guly däl sen harmanyň guly Ne bereket galdy ne-de gaz nebiti Sorduň, sümürdiň, iýdiň bar zady. Güýe degen ýaly etdiň gaznany, Gurbanyň guly däl sen, weýranyň guly. Gyzyl diýip garbanyň gum bolsun seniň, Şeýdip sümsür etsin takdyryň seniň. Görmedigiň galsyn görüňde seniň, Gurbanyň guly däl sen, hap-hapyň guly. Ne diriňi syladyň, ne-de ölüňi, Illeňinde tutdurmadyň matamy. Beýle bir wagşylyk bolarmy Alla, Gurbanyň guly däl sen, mazaryň guly. Ençeme çagany enesiz goýduň, Ençeme enäni balasyz goýduň. Gül ýaly Watany syrtyňa urduň, Gurbanyň guly däl sen, şeýtanyň guly. Sag boluň watandaşlar diňläniňiz üçin Taňrylkasyn. Ýene görüşeris.